Salam millet Nigman. Hemmäňiziň menden bambiçski ýürekden garaşýan wideolaryňyzyň biri. Meň ýeke-täk dostum, radnoýym, jan jülýam harasat barada. Ine bu wideo bolsa. Eden etmişleri, ähli bukup gizlän zatlary, muny etmegimiziň sebäbi. Muny etmegimiziň sebäbi, gurtuluk şu harasat diýýän. Bagyşlaň welin agzyndan tüýs ysy gitmedik erni suwly bize on mintlap sögüpdir. Ýa prosto pohlopаю. Näme üçin? Näme gazandyň? Gynanýan gadyrly Begenç. Sen bu zatlary etmegiň sebäbi? Sen bizi kiçeltjek bolduňmy? Ýok. Seni her kim harasat diýip tanaýar. A men seni hapazat diýip tanatjak. Garaş, juda az galdy, juda. Men has ýakynlaşdym. Gork bolýamy? Ýa brat o zat ýakyp gidýär. Men şu adam ýanyp gelýän. Üstüm başym myžžyk suw gura bilemok men. Gel, ýak, guraý. Çoýunaýyn oduňa. Gel, Syço.